Halatlarda maşininiz dastavka, ýagny tutulup ýürüýte goralýan duralgylary, ştraf stayankalara polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugy tarapyndan salynıp bilinär. Hormatly sürüjüler, bilip goýun. Diňe şu aşagdaky halatlarda Türkmenistanyň administrativ hukuk bodulmalary hakynda kodeksiň 525-nji maddasyna laýyklykda siziň awtobulagyňyz ýagny maşininiz dastavka edilip bilinýändir. Birinji, sürüjüniň ýa-da onuň ýanynaky adamlaryň prawasy, maşininiň tek pasporty ýok bolsa ýa-da olaryň originaldygy, galpdygy barada şüphe ederse. Ikinji, maşininiň nomeri ýa-da olaryň biri ýok bolsa, olaryň padjelka bolup biljekdigi barada şüphe ederse. Zawodskoy bolmadyk hemde ýol hereketine hukuk salyan goşmaçy enjamlar maşininiňizde daxlan bolsa. Üçünji, maşiniň motorynyň, kuzowasynyň hemde şassisiniň nomerleri onuň tehnik pasportynyň nomerleri bilen gawat gelmese. Dördünji, maşin belenen tertipde ýol gödäwçilik gullugynyň degişli bölümini belligi, uçota almadyk bolsa. Beşinji, maşiniň sürüjütiniň serhoşlygyny guman etmäge ýeterlik esas bar bolsa, ol ekspertizany geçmekden boyun gaçyrýan bolsa, şunda onuň ýanynaky ýolagçyda prawa ýok bolsa, hemde sürüjülik hukugyny berýän şahadatnamasyndan mahrum edilen bolsa, ýagny lişad edilen bolsa. Altynji, sürüjü hereketi hukuk salyp biljek derejede näse we ýa-da bolan halatyny. Hormatly sürüjüler, Türkmenistanyň administrativ hukuk bodulmalary hakynda kodeksiň 525-nji maddasynyň 2-nji bölügine laýyklykda ulug serişdesiniň tutulup saklanmagynyň sebäpleri 3 tagydyň dowamyny aradan aýrylyp bilinjek bolsa, bu halatda ýol ulug serişdesi polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň bu ulug serişdesini ýol hereketine gatnaşmakdan çetleşdiren işgärini galdyrýandygyny, dastavka edilmeýändigini, şeýle sebäpler aradan aýrylandygy hakynda zerur resmi namalar görkezlenden ýa-da jedeli ýagdaýlar çözülenden ýa-da hukuk bodulma üçin jerime tölenenden soňra ulug serişdes hayal edilmeýän eýesine gaýtarylyp berilýändigini siziň ünsüňi çekmek isleýär. Mundan başga da ýol hereketiniň bellenenden kadalaryny berja etmekle sizi çağırmak bilen bodulan hukuklaryňyzyň netijeli keldilmegini üçin etmekle üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmak maslahat berýär.